Men söz verdim. Innem sözümde durmasam gelişiksiz olur. 8 ýaşyna çağa beren sözüň ýadyndanam çykyp gidendir. Başga bir zat alyp bere bolmasa. Ýadyndan çykararmy? Geçen ýylam ýatladyp durdy. Şonnaky begen aýşyny urwarsadyň. Öňünden çykany 18 ýaşarynda doganym gadal alyp berýär diýip buşlap çykypdy. Wagt çağa. Wagtdan çap geçýän eken. Nesip bolsa jigim günden 18 ýaşaýa. Geçecek çağa 18 ýaşaňda gadal alyp berjek diýmek nirden kelläňe geldi? O döwürler men toýlarda kameraçy bolardym. Genanjyda genneçeler jäjek feçenni. Ýoňuma bir gulak halkaçyk düşdi. Menem allymda Nurana çan begendireýin edim. Çağajyk hedile denir anna. Ilki begen pedil etdi. Soň Bir aýdyp duran gadalla. Hakykylar toýda feçilen okdy. Ağlap ýydyna getirdi. Mahkene cemmeräwni bu gerekkä maňa. Uýy nämçin? Halamadyňmy? Kızıllar Çağalar şunna kynmalçy. Häzir şunal 18 ýaşaňda men saňa gowgudal alyp bereýin. çynyňmy? Howa çynym. Bala. onu alyp bermeseň bolmaz. Bir kararda tıllaşk olup wa şoňa gidäýili. Bolýa. Sulama gowjakken he? Gowul salaly. Özü gelip saylasa has gowy bolardy ýani. Yo duýdansa sowa dedeli. Soň çalşady geldi öýde gelip halanyna çalşaýtyn. Arkaýyn ýelsin gyzyl alýatam çalşyban berýär. O da bolýa. Ýeni şunam halar. Ana soralar. Bizim bugünkü gurulmaçak artistimiziň ady Durda Saparov. Durda Saparov diýsen ýaşlara kim käwül diýmekler mümkin, emma bizden öňküler gaty gowy tanýandyrlar Durda Saparowy. Ýaşlarym döwranyň başdan geçirenler diýsem tanarlar. Şonu 3 sanap bir belli komik artistler bardyr. Sary Garyp, Akmurat Bäşim, hem Durda Saparov şu döwranyň garşysyna gidip beren güýçlüň keşplerini. Hanım kırkın betetsene. Mene şunu yaltan Türk'ün ömrü meşken değerlerin. Ağzına direkte koca sıramaydı diyen. Hadi yiyen mi? Ora! Kaç! Kaç! Şu meşik karın severdi biz iri uğri şeylek bolor. Durdaga şeýle bir üýtgeşik adam bolupdyr. Hiýasyet aýratynlyklar, belki ol öz ýaşlygy, kynçylykly döwürde geçenligi üçin hiýasyeti biraz öýkelerek adam bolupdyr. Anjyk adam bolupdyr. Oňa garamazdan şu hiýasyeti bilen şeýle bir filmlerde, Türkmen filmlerde 20 goloy ýatdan çykmajak keşpler, şolaryň köpüde gülkül keşpler döredip gidipdir. Emma onuň Altygarlyň rejissörlük etmeginden aýgytladyň filminden hal nazar baý. Onu hiç hileki komediýadan namşan ýokdur. Gaňyr öz diýenli, hüçet, jan ýanyp duran şeýle bir baýyň keşfi aslında da çeýeli üçin atam önünde şu gorjulugyna garamazdan dimdikçe oturýan eken onu Altygarly atam önünde durup tapar behedil. Hany turan ýaly atyň üstünde diýen eken Altygarlyň syýnagyndan geçip
ulu bir keşif almak üçin näil artist bolmaly, ol gaty talapkar adam bolan altygarlyp, emma onuň maşgalasy oljagan mämek bada şo taýda aýatladymda aýna gecetiniň keşfi nedir ýadyňyza düşýän bolsam, şonnaky giň urumly bir odun aýal ana şo da keşipdäki hal nazar baýyň durmuşdaky aýaly diýsen bir-birine çapraz gelýärler ýa-da aýratynlyklar boýunça. Emma şol ikisi maşgalada bir-birine düşünüp sunut diýen beýik mektebe gulluk edip bir-biriniň näme diýen howalaryny giňeltip şeýle bir maşgala bolan ekenler. Olardan şeýle bir görelil şu atky döwre çenlip Türkmen radiosyna Doğrusu Miras radio ýaýlamynyň esasiýetleriniň bir bolup durýan Nurjahan Saparowa ýaly usafinallarymyz emele gelýärler. Aslynda 4 sagat bar ekeni bir oljuklary ýerek ýolýarjan. Soň bir gyýlary ýolýar şu Nurjahan Saparowa bilen bir ogullary bar bolmalylar. Nurjahan aýdan özüm tükelemeni bizim halypamyz bolup aramyzda. Nugurayma 61 ýaşynyň aradan çykypdyr da Durdy Saparow bolan 90 ýaşly adam ýalyda keşiplerini. Meniň dostum Melowuşdy, nähili keşfi bardy. Ondan ol ýuwaş geldi, bilfiri turup ýöre kaçyp bardy. Bu tilagaja da çykyp şu derejede çakkan şeýe urtapyjy bolan adam durmuşdy, şeýle bir dymma gürlemeýän adam diýen kim inanar? Şeýle bir adam ekenne içi bir mehirden, süýgüden dol adam ekeni. Çağalaryna hemişe janam diýip bilýän ekeni. Hiç wagt käýemeýän ekeni. Emma şonu da Nurjahan aýdan ýatlamalarına bar şol Akul Saparowaň ýazan makalasy bar ekenne. Ana şonu Nurjahan aýda ol bire hiç wagt gatyrgynmaz diýeni biz kakandan çekinerdik diýär. Şu öňkü çağalar şeýletde gatyrgynmasa da kaka diýen zatdan çekinilýär. Çekinilen de nähil bir sunuwa söýür adamlar kemale gelipdir da. Onuň ýene bir şo taýda ýatlamasy bar, durdagany açyp görkezýän häsiýetlerini ejem diýär, şonu oljagan mämlik bar. Bir zatlar jibir edip gurrun berse olam, diýip hiç bir gıýbat bilen, gurrun bilen şeýleme, näetdiň aý beýleme, on soň diýen ýalyk zatlar aýtmaýan eken, eň soňuny şo için döküýüp bolandan soň ay senke bolmandyr ýa-da sen onky bolmandyr ýa-da sen ýalňyş aýdypsyň diýip jagat aýtjan eken. Şo 1 sagatlap için dökün ýagdaýynda şo derejede için hümledip beren adam bolmaly. İçin hümledip beren adam bolmaly. Ol belki mugallimlarynyň güýçli mugallim bolan diýip okudýa ony. Hamam Olga Knippercheva okudýa, Anton Pavlovich Chekhowyň aýaly okudýa. Nähili ägir tüňet usatlarynyň elinden tälim alan ekenne. Ondan durmuşyň özüm onu taplaýa galy berse de gelenden soňam ýürejegi bilen täze açylan Türkmen telewizionyasına rejissörlük etmek, ondan sonra radio ýaýlamlarda rejissörlük etmek bugünçük. Bizden çağalygymyzda şu bugünçüň sesiniň Durdy Saparowyň sesiniň şol sonuna gatnaşdylar diýilse de biziň çağa kalymyzda şol hal nazar baý oýnan adam, keşfinäki adam bugünçügi janlanlar diýse biz şo ederdik. Şo derejede ikisi bir-birine gabat gelmeýän keşipler, emma oňa garamazdan nähili näme diýen diapazon giýinde, gerim giýinişlik içki nemesi ruh taýdan, gowrun taýdan, mazmun taýdan giň adamda. Aslynda bir-birine meňdemeýän keşipler etmeklik iň bir talapkärligi, usatlygy talap edýär. Emma şu hal nazar baýyň döwranyň başdan geçirenlerine ýa-da şu meniň dostum Melowuşdaky Akbarat Bäşimiň agasy bolup nimeni ýelmäp goýup nädäň aýdap diýen şol howalardaky adamlar bilen ýa-da bugünjük ýa bolmasa da şu köni radio oýunlaryny bir Pushkiniň bir eserine bardy da Gulnamada Şirvan sesi var, ondan Durdy Saparowyň sesi var, bolup köni Rus klassikasyndan bir zat şol döwrüň şol ähengler bilen şol adamdan hemmesi bir adamyň sesi diýsen, anlanar ýaly. Biz
Türkmen teatry we kinosyny otumyň nähili bay koloritler bar ekeni, bay renkler bar ekeni. Şoňa garamazdan şeýle bir pespäl adam bolan ekeni, Durdy Saparow bir öz sesini çykmaýan ekeni, pahaçym, gepli sözü eger şu ýene bir gapparaga bir ýatlama aýdypdy da, şeýle bir içimde şu aýdanyň bäri ýaşap gele şu edep terbiyesi durdaga gara şu aýetlerden filmi düşürilýän eken olum näme aýlap gidilýär çölüň içine. Ona ýadyňyza düşýän bolsa gara öýler, aň öýler dikeldirilip şu film üçin negiden owa dikeldiler çölüň içine. Şonu aýlap gidilýän eken Durdy Saparow halnalar baýyn keşfinne aýalam artdyň näme aýnan ejet bolsa ne bir aýallar topar erkekler topar aýratylykda bolýan eken bir ya kelçkülçe edip ya bir guyanlarına barıp ya bir zadiden bolup eger şeýle aýalynyň ýanyna barjak bolup ya bir şon ýaly häsiýet bolmanlykda ya bir nemäň bolýar ekawat bir ýöne şolar ýalylar etmändir. Şeýle bir salihatly adam bolup bir gaýtam şol aýatlarymda şol gaýdy gaçdy way diýen ýa-da soňundan näme diýen ýerlerini agyrrak kartinalaryna şol rejissörüň ýanyna durýan ekeni bir hili şol kino düşürülüş pursaty bolýar. Şonu Oljahan Daýdara Durdy Saparowyň düşürülüşini ýanlaýan ekeni. Ondan be näme dedi Oljahan aýdan düşürülüşini de Durdy Saparow synlap durýan ekeni. Soň öýe gelenlerinden soň çaýyň maşynyna bir-birini analiz edýän ekenler. Ona Oljahan aýdan eken o atam näme garagym çölü, tomsy gysysy, onuň altygarlygyň tutonýerliligi, dikislarda düşülýän bolsa da şo näme diýän eken Oljahan bulaýmal nemesine de sen bir çynyň bilen jan edip ýüzüňden saralyp gidýär, ýüzüň saralyp gitdi, ýüregim janym daýyn gala nokta bir berrak näme däýerlikde oýunlukda kinodurda diýen eken görgüli. Şo sözüni halaman etjek bolsaň çynyň bilen etmeli bolmasa gol oýundan barmaly diýen ekeni. Durdy Saparow diýen halnalar baýyn keşfinden talap güýçlü. Şol talapyň aňrýan bilen etjek bolup görgüli onu çağa wagtym biraz yaramandyr da 10 ýaşyna çenli şol ýarawsuzlygyny aladeden Oljahan aýda ýollaşy bir berrak edämeler jan bilen titräpler şol näme diýen ýer bardyr kaka diýär abaly näme kaka ol näme Edil Hanım ýüz başysy diýär şondan çyny bilen sakalda titräp jan ýanyp aýdýar da bizden bärden kinony göremedi begen ýatda soň bir hili janyň ýan-ýanyny ne Oljahan aýdan janyň ýan-ýanyny gynap duran ekeni. Aýtjak bolýan şo jan tili bilen ýaşan artistler da Durdy Saparowyň radio oýunlarynyň dinlenilmegi şu atky döwürde häzirki ýaşlara men şonu näme diýen maslahat beren ýüregimden gürleýişi, salihatlylygy, hiç kimin men demeýän taýym bar. Ähem tizligini ulanylşy hemme zady başga bir adama men diýän emma tüýk türkmençe. Şol telewizýa rejissörlügi eden döwründe de soň kino studiýada işleýän döwürlerinde de haýsiyetde bar bolsa da nimede Edilhan ene men golum moýan adamlar diýär şo ýaly özüniň sedip ähliýeti golunu goýup giden adam da özüniň peçatyny goýup giden adam Durdy Saparow. Şoň üçin mehriban ýaşlara haýşym maslahatym şu atky kän görülýän dünýä kinolarynyň arasynda Durdy Saparowyň gatnaşmagyna filmlerim görüň biziň nähili gowy artistlerimiň bolanlygyna göz ýetirersiňiz. Umuman şeýle sunmat maşgalalary türkmen sunmatyny, türkmen medeniýetini häzirem bar. Bu şeýle maşgalalar köp bolsun, edepli, tertipli sunmat söýür. Galbertede öz içki howasyny, ruhy dünýäsini ýaş nesli terbiýelemekde, çağalar terbiýelemekdäki işlerini singdirsinler. Ähwalar bizim öz halipalarymyz äwirtlenmedi ýatlalyň, olar hatyralalyň. Näme köňüse bolmadyň täze bolmaz diýilýär. Şolar bar bolanlygy üçin biz bardyrys. Çanyňyz sag bolsun.